أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. سورة نوح تفسيري سورة نوح مكي متبلد نازل oluptur. Öyle 22 ayetten teşkil oluptur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna arsalna Nuhan ila kavmihi en anzir kavmeke min ya'tiyahum azabun alim. Tahqiq bin Nuhni Resul edip öz kavmine yiverdik. Ki kavminin korkul güçlü azap gelmezden evvelli. Yani biz surada Allah Tebarek ve Teala enbiyalardan odal geçen Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ve şan ümmetinin vakıelerini bir ağ formuna beyan ediptir. Hazreti Nuh Aleyhisselam Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan 2640 yıl odal geçendir. Hazreti Nuh Aleyhisselam bilen Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın arasında fakat Hazreti Hud Aleyhisselam bilen ve Hazreti Salih Aleyhisselam ötüptür. Hazreti Nuh Aleyhisselam öz kavminin arasında 950 yılla tevhidga ve Hudanın tarafına davet ediptir. Ama az adam kabul edip iman getiriptir. Küfri gumralıkta galip kafirliği ihtiyar etiptirler. Nauzubillah. Şu surada Allah Tebarek ve Teala aydıptır. Biz Hazreti Nuh'ni Resul edip öz kavmine iyi verdik ve şuna emrettik yoktan bareden ve iyime rızık veren bir Allah'a ibadet edin. Ve şol bir Allah'ın qahar ve gazabından korkun ve her bir işinizde bana tabi bolun deyiptir. Yaghfir lekum min zunubikum ve yuakhirkum ila ajalin musamma. İnne acelallahi iza jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Eğer tövbe edip Hudaga evrilip barsanız Allah Tebarek ve Teala sizin bazı günahlarınızı mağfiret eder. Ve sizni tahhirga koyup sizge muhlet verer, ta belli bir vaqtga çelli. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala'nın tayin eden müddeti gelse onu tahhirga koymaz eğer bilseniz. Yani eğer iman getirip Hudaga rücu etseniz onunla öz ömrünüz tamam olup ozalla özünüze takdir edilen müddetge çelli qalarsınız. Ve eğer iman getirmeyeni kafirlikte qalsanız Hudanın azabı gelip sizni nabud eder. Pes Hazreti Nuh Aleyhisselam nihayette mehribanlık bilen ve süyücü sözler bilen köpler müddet kavmini tevhidga ve Hudanın tarafına davet ediptir. Ama kafirlara eser etmeyendir. Ve Hazreti Nuh'un nasihatlerinden fayda almandırlar. Ona göre Hazreti Nuh naçar olup Allah Tebarek ve Teala'ga neticeni arz ediptir ve aydıptır ki inşallah inniki ayelerde o gelecek. Bundan sonra şeytan gelip aytiya kalkanız kavurmayanız mı kavuriyaz? Aksini çekten koyun da diye. Bir aksini çekin, günne uğraşsan, günne rükû edin, vakit geçiye, bir zamanı şeytik geçiye. İnniki nesil gelenine bir rükû edin, bir secde edin da diye. Bir secde diyelim, sonra bolyalı hemmeti bot tarafta. Oğlum sonra şeydik başına ihtiram oyup başına, oğlum sonra şundan dağıt dilen, beytten şeytten bola olya. Vedden, Yağuz, Ya'uq, Nesr, hemmeti şöyle Kur'an'da inşallah inniki ayelerde, inniki heftede gelecek, şöyle odal kov adamın adı diye. Bizim hattimiz yiyerek vardı, bidik Müslüman, Hudaya imanımız var, Peygambere imanımız var. Gelli, çon katı tutulmadı hiç uğruna, çon emruzin bir pesendide zadi, münasip zadi, inni geldi bizim öyümüzün içine, aslında namaz okuyacak yerinde var, bihecab, bethecab kıyılan, aksleri koyuklu bir harici ya İrani bir hanende bir zadın. Inni bir fikir edip görelim, şimdi neyme bafiydi var. Hala avadollıkmışı.
Aya şundan bir son asri teknolojiymişlik şuur teknoloji mi? Aya şuur ilmi zat mi? Aya şuur asrın şu zamanın madra pesendiydi zadi, münasip zadi, gelişikli zadi, o münred etsen o ki bolmara ve asrde. O asri repti yok ki. Agar bir mesela bir never kompüter red etgen bolsa, o istifade etmeli kadimde yokmuş, burada 60 diyorum. O babacan asri teknoloji sen näme diýip ben men red etip bilýän. Man asri ilm, terakki ilm pisläp diýip bilýän. Emma aksurde şey diýende de şunu aýtýan adam men fikir etmeýän beter tabiat salim bolsun. Biz seni birazcık fikretmeli. Öz öýümizde, öz ayarlygylymyň öýünde, ejekelemniň öýünde, agylamyň öýünde, inlemniň öýünde hemmemiz şuna bir bagan gereftar. Hiç fikrimde de sanak näme diýip goýýanymyz da bilemrak, ýöne goýulypdyr da. Biz taýda näme etmeli? Eger şundan awadalyk diýen bolsa, elhamdülillah gowy pusterle workly Mekkä, Aksba, Medina, Aksba kane wara. Guplen suratda da ba, naqş suratda da näme gerek bolsa ba. Şurada sizin orada biraz näme etmeli? Habardar bolmasan, namaz okyp durganda görsen, qibla tarapynda bir bekhijab, bihijab, bir qiylan, bir xanandilen aksi wa birad öz etýän işimizde näme etmeli? Habardar boljak bolaýdy. Betinişin Nuh peygamberda ki kavmine aýtýar gelin Hudaýa ibadet edin diye. Arada wagt geçmendir dedi bu perest bolupdyr, näme akseptiripdir. Erti emettiripdir. Bir rükû ettiripdir, indiki näsle secde ettiripdir. Indi özümüz de hemmemiz söylesen ustadın gowuryan, ene däden gowuryan, pirin gowuryan, o jere etme. Näme aksini goýsaň da albumyň içine goý. Sen eger beter mehabbet etsen, mehabbet gowda tatmin etmeli. Hemmemiň wazifemiz ene dädemiz gowurmak. Eger sen çyndan ustadyň, ya pirin, ya ene däden gowuryan diýeni bilen bol. Aýdyny bilen bol. Eger dünýeden geçen bolsa, inşallah işte gurrunmyzda gelecek ýerinden doga oky. Senin aksini goýmaklygyň hiç suratda mehabbet bolup düşmeýär. Men aýtjak bolýanym ýanky formasyna ha. Erki birun sana şeytan okşatýa, soňram rükû etýä, soňram da secde etdirýä gitdiňini. Sen öwrülmersiň ha. Ogluň akdyň aýandan tekrar. Näme Hudaýa ibadet edin. Ve Hudaýdan gorkun we itaat edin üstüne täkit. Ubudullah diýen masada üçüne çeli wettaquhu ve ati'un şoň ýerine oturupdy. Ma hemme bendeyi dergahe toyim ta ki hestim heva khâhe toyim. Bende amade begu ferman çist, can berahetu separem, can çist. Olqan ariflen bir aýtýar. Eger çyndan biz Hudaýy tanyp bilsek, ma'rifatimiz Hudaýa bolsa, hatmen bizde şike faýda. Şon özümüz ýokdan bar eden Hudaý Taala da hemme de şoň tasarrufunda. Biz şu taýda näme diýer? Ma hemme bende dergahe toyim. Ta ki hestim heva khâhe toyim. Sen näme diýsen Hudaý biz şoň bilen. Aslen sen can isle, men can näme diýen? Can bereň sen ýolunda. Ol Hacı Abdullah Ensari'nin da aýtýan kelime de divane koniýo herde jahan eşbäxşi, divaniyetu herde jahan raçy konet diýip aýtýar. Sen özüňe mecnun edip, özüňe aşyk edip, özüň tanıdığından sonra iki dünýäler maňa beheşt gerek diýip, maňa sen gerek diýip aýtýar. Şolaryň hemmesiniň aňyrsy näme? Olara arif diýilýär. Arif ýani tanypdyr. Biz Hudaýy hemme iman, hemme amel, hemme zadyň asly Hudaýy tanymak. Bir nefer Hudaýy tanýana, Hudaýy bilena o ibadetin süýjülügini ýerdinmizin. Aslında bir kafir şmal Hudaýy bilmeýän näme diýip musulman bolsun. Biz evvel näme etmeli? Resulullah'ın da tavsiye ýaty şomuş. Evvel imanyň üstünde işlen, wagty ki musulman boldymy? Aham 5 wagt namaz aýdyň. Evvel Hudaýy bir tanydyň. Kesin ýokdan bareden bu kadar ni'meti üstünden döküp duran, gahary gelip tuğan ni'meti döküp duran, hoş bolsa da näzire Hudaýy bolar qadir şonu düşündür. Am hutbuha döniruy muharrike bolup da Hudaýa ibadet eder diýip aýtýar. Ve ibadet barada da Emir Unsurul Maali ozanly biraz gurrun etdik. Qabus namyny gowy kitapda Gilanşah diýen ogluny bir wesiýetleri ýazýar. Şu Emir Unsurul Maali Hudaýa itaat etmek barada aýtýan kepleri var, bitip jalipça. Emir Unsurul Maali Gilanşah diýen ogluny aýtýar. Ankes ki rah Hudaýy Taala ve taate u rajuiyet çün ateşi bud ki her çend serneguneş koni berteri ve fuzuni juye. Hudaýa itaat edip Hudaýyň buyrugy bilen bolýan adam aýnyhu ot ýalydyr. Ki odi her näçe çukur ýerde etekläkde ýa ýokary çykys gelýär. Odun tabiaty ýokaryklanmakda ödüni. Ve mananda ankes ki ezrah Hudaýy Taala ve taate u dur başat şun abi bud ki her çend bala yeştehi fruteri o neguni juye çı kadimi farsi dawe.
pes berhişten vaciptan şenahtan rah-ı İzzet Teala vallahu veliyyut tevfik diye. Emma Hudaý bilen işi yok, Hudaýyň buyrugy bilen işi yok. Öz hay hevesi bilen bolýan adam suw ýalydyr diye. Suwdan neçe ýokardan goý, gitýär çukuraga, neçe etek gidip gelýär. Sen götürýän ýokary, nöl halyna goýjak bolýan gelýär etek. Emma ody neçe etek çykýan, goýun içinde ýakýan, goýun üstünden ýana ýokary çykyp geldi. Etaat etýän we etaat etmeýän adamyň teşbihi form dirilip de oğluna şey diye aýtýar. Yaghfir lakum min zunubikum ve yu'akhirkum dip. Bir üçüncü ayın cevabı. Hudaýa ibadet etseňiz, Hudaýa takwa bolsaňyz, Hudaýa itaat etseňiz, sizin günahňyz geçer diye. Biz Hudaýyň ýoluna bolmak, saadet-i dareyn, iki dünýäňde saadetin ýet. Bir dünýede tämin we tezmin etdi Hudaý Taala. Sarahatan aýtýar, her kim iman getip ameli salih etse, felen nuhyiyennehu hayaten tayyibe. Metni Kur'an Hudaýyň öz kelamy. Çyndan ameli salih iman getirse, men şu dünýede zendegiýetini refahiyetde goýar nebetdi. Gerçi zahiren bir nefer garipdir. Ýüregi giň bolýar-da. Hudaý çyndan ýüregim giň geçipdir. Şumal bir nefer musibet ýetişýär. Bir däde saýrypdyr, dogana aýrypdyr, hemmämiň başynda bar. Bir neferin kalbi hey wara narahat, çyndan musibet ýa-da adam Hudaý şoňa sabr berdi. Hey wara ýüregi giň bolsa, musibet degmek ýanak bolsa, şol adam henizi biz narahat diýip bilermi? O ýokda näme narahat ýeti ýok ýok. Kalbi giň Hudaý ýöküpdir rahmatyny kalbyna sabryny. Edil şoforum da. Hey wara refahiyetde goýan mahal bir nefer gelip de hey wara da hoş bolýar da. Aýtdy suw bilen çöregme bämen diýe. Hey wara öz ýanyna rahat. Şundan şu refahiyetde geçipdirler. O dünýä bir adam gowalypdyr. O gözüni doyanak, lol haris, şodurşuna da ölüp gitmeli. Ol aýtym zindanda bollagy bolýar. Indi Hudaý Taala näme diýe? Iman getirin, ibadet edin, ameli salih edin, iki dünýäň saadetini bereýin diýip şey diýip durdy. Hop indi aýelerde okuyalım. Umi leylen ve nahara felem yazidhum du'ai illa firara. Nuh aýtdy Perwerdigara, bu nebeyle zahmet kan çekipdir welden. Men kavmimni giyjewini tawhidga da'wet etdim. Pesmen da'wetim şolara hiç zatını ziyad etmedi. Meger şolaryň ürküp kaçmaklaryny ziyad etdi. Yani giyjewini aram almany çağırdygymça olar beter kaçdylar. Men ne miqdar mehribanlyk edip, süýdü sözler bilen nasihat etdigimçe olar beter bizarlyk nişan berýärler. Hazreti Nuh aleyhisselam gijeler kafirlaryň öýlerine baryp, gaflaryny qaqyan, sen kim diýip aýdanlaryna men Nuhdyrin, siz la ilaha illallah diýip aýdyň diýen we gün diýen. Ve günlerde nirde adamlar cem'i bolsa, şolak barıp tevhidga davet edip la ilaha illallah aydın diyen, olarga Hazreti Nuh aleyhisselamın kefi eser etmeyen, belki beterleyen. Tahqiq, men her wagt şolarny tevhidga davet etsem, Nuh aleyhisselamın kefide, täsen şolaryň günahlarını mağfiret edersin diýip, şonda barmaklaryny, kulaklaryny salýarlar, tämen kefim eşitmejek bolup, we libaslaryny üstlerini örtýärler, we kafirlikde sabit bolýarlar, we nihaýetde uly tekabburlyk etýärler. Yani men şolaryny tawhidga davet edemde, men kefimi eşitmejek bolup, kulaklaryny tutýarlar, we men özümi görmejek bolup, başlaryny libaslaryny bürüýärler, we kafirlikde sabit bolup, el çekmeýärler. Ve nihayette mağrur olup tekabburluk etýärler. Gururluklary ve hothalyklary ijaza bermeýär. Bir az wagt men kefime kulak asmaga. Bazı arifler aýdypdyr. Her kim günah işte sabit dursa, gomralyga adet eder. Hatta teleke amellerini yaxşı hesap eder. Nauzubillah. Pes wagty ki teleke amellerini yaxşı amel hesap etse, tekabburluk eder. Oňa göre Hudaýyň dostlarynyň tersine durup, olarga üsten boljak bolar we Hudaýyň dostlarynyň kefine kulak asmaz we nasihatlerini kabul etmezler, belki aýdarlar anu'minu laka wattaba'akal arzalun. Yani aya biz sana iman getireýlimi we sana tabi boleýlimi we halanyke sana tabi bolýarlar, past cemaatlar, garip cemaatlar, biz näme diýip sana tabi boleýlik şey diýerler. Pet insan ölüni uly tutsa, ölünden başkany zady hesap etmez. Belki başkaları pestuhar hesap eder. Pes şeyle bolsa aziz musulmanlar, geçen milletler özlerinin peygamberlerine tabi bolmadıklarının sebebi
tekabbur bolmaklarıdır. Ona göre hiç biz tekabbur bolary yoktur. Tekabbur bolsaň iki dünýede helak bolup, Hudaňyň gahry gazabyna duş bolarsyň. Geçen milletleriň mutakabbirleri dünýede helak bolandyrlar we ahiretde hem dowzakka daxil bolarlar. Boljaktırlar. Pes şolardan ibret almaly, tekabburluk kafirliğe çekýän zatdyr. Sahil diýen Arif Kuddise sirruhu aýdypdyr. Günah işlerde sabit durmak we tawba etmesizlik nifaqny, münafıklygy diýdigi wüjuda getirer. Nifaq da küfürge sebep bolar diýip, pes günahda sabit durmaly däldir. Belki tiyirlikde tawba edip özüni islah etjek bolmaly, ta Hudaňyň gahry gazabyna duş bolmaly ýaly. O beter jaly aýdypdyr. Günäni etmekligi insan ajypda da, şol wujudunda ba. Hudaý Taala wujuduna goýupdyr, nefs goýupdyr, şähwet goýupdyr. Günäge barmaklyk hiç wagt geňde. Her kim günäge barýa. Megerenki Hudaý saklamasa. Emma geň ajyp zatçy ki günälikde israr etse, günälikde zol dursa, şondan sawulşsa da şonda geň bolup düşýär. Hop 5-nji 6-njy aýetde aýtdy, Nuh peýgamber Hudaýa diýdi. Gijewni çağırıp dön gaýtan bila gaçýa. Men çağıryan bilary saadete, men tämin tezmin etýän şol Hudaýa sen tämin tezmin etýän iki dünýäň saadetini tämin etýän, onda da bila kulak asmaýarlar. Der sureti ki, eger tämin tezmin ediljek bolsa sen janyň menen şoňa ýortmaly. Emma bu Qur'anyň aýtýy. Bäs adamlar wa sureti adamy bolmaklygy bilen nakşe divar bilen farkı yok. Bir peýgamber men kirey almayan, dad etmeýän diýip gijewni ýortup bäke, sen janyň menen satyn almaly ory. Asyl bir haýyş etmel maňa rahy iman öwretdi. Emma ol nasip bolmady, ol insanlar iki nakşe divar bilen hiç farklary yok. Ola bäfitlen bilmendirledi. Tercireden bedenin salym, ennamyň salym, özüň bir tenumend adam bolanyň menen nawadyra, sen tabiatyň salym, aklyn salym bolmandan soňra ol Hudaý saklasyn bolýar. Hazrat Sa'di aleyhi rahmet şuwarda beter jalib edip aýtdy. Be suret adami şut qatre ab keçhel ruzaş qarar ander rahmand. Ve ger 40 salara aqlu edep nis, ve ger 40 salara aqlu edep nis, betahqiqaş neşayet adami xand. 40 günün içinde nutfe tebdil ve cenin bolýar. Ýuwaş qan bolýar, 80 günden sünqat çykýanlar, jan ýerýänler 3 aýdan 4 aýdan jan ýerip başga şeýlerden gitýär. 40 günün içinde hulasyn nutfe tebdil bolýar we doňgana. Ohum 40 günün içinde şeýle bolýar, emma bir adam 40 ýaşapdyr. Şu 40 gün nutfe bilen farky ýok. 40 salara aqly edep bolmandan soňra betahqiqaş neşayet adamy xan. Eger sen tahqiq bilen gitjek bolsaň, çyndan madyra gözlep haýlajak bolsaň, o 40 ýaşyndaky adamy da insan hesap etip bolmaýar diýip aýtdy. Ine şu Nuh peýgamberiň zamanyndaky adamlar näçe ýaşapdyrlar, edepleri ýok, erkallary ýok. Bir adam kepine kulak asmaly, birsin näme diýjek bolýar? Ya mesela şu zamanımızda hemmemiz heves, hemme kişi heves, zor resanan kulağatımız geliyor, ruznamanı okuyazımız için kağıda haber eşitimiz geliyor. Bizim vazifemiz görelim Hudaý näme haber veriyor. Yine özüňiz gelipsiňiz. O tefsir edilýänmiş cemgowullerde, tefsirdeki Hudaýyň kelamı tefsir edilýänmişdi. Derhal gaýtýanyz gelýäňiz Hudaý näme haber veriyor. Bir görelim geçse insanyň wujdany, insanyň imany, insanyň kabuli, insanyň etikad işliş etdirýänler. Vagan özümde şükretmelik şol nesip bolupdyr. Şol niru bilen kalbymyzda Hudaý goýupdyr, bizi ýortdurýar, getirýär şusakda bir Hudaýyň habarlarynyň we Resulullahyň habarlarynyň, hadislerinden we Imam-ı Azam Ebu Hanife we şoňa meňdeş ulamalyň kefin eşdeýilip. Hop saat 8, saat 9 saatda başary sanlarda habarlar berilipdi ki. Emma şu mugan şuna ihtisas berilýär, bir de bir insanyň elhamdülillah imandan, etiqadyndan bolýar. Ohum 7-nji aýetde aýtdy Hudaýa men olary hemişe davet edemde, olar barmaklaryny kulaklaryna tıkýaly, ilmaşlaryny üstüne okulaýaly, gatyda mutakabbir bolýar öldürdi. Hazreti Nuh aleyhissalamy görmejek bolup, kefini eşitmejek bolup istikbar bolýaly. Tekabbur Azazil ra khar kard, be zindan-ı lanet giriftar kard. Meger Azazil ferişteliň derecesinden, Azazil iblis bolýar da şeytan. Ferişteliň deňesinden geçen adam näme diýip xar bolupdyr?
Betekabbur bezendane lanet gereftarşy. Hudaýyň mel'un diýen bir mahlugy boldy. Näme üçin çok gururu we tekabburlugy we hatta Hazreti Nuh aleyhisselam keşdi söýlen barýa bir garyby bir adam boldy. Hay sen kim diýipdir? Onu men iblis diýipdir. Bir tane nämet ýan. Onu sady ýaşyp durşym. Ay tawba etmeli bolsa edaryn etdi. Şeýlem Hudaýa, sen günahyn geçsenesen, o günahyn geçeýin diýipdir Hudaý Taala. Birje ýol bar diýipdir. İşte su etek gaçar, Hazreti Adem aleyhisselamyň kabryna bardym diýipdir, bir ihtiram bolsun diýipdir. Şonda da iblis näme diýe? Men ol diýri wagtynda secde etmedik ha, meniň kabryna näme men ihtiram goýaýyn diýip aýtdy. Öyle çok gurur ejady berende. Ýene de şu tekabburlygyny bolup da ýene de mel'un bolup galypdyr şu. Birden tekabburlukda bir hikayet çıkaydı, onu inşallah onu geçer. Şayet oğulla iştirim olaylı. Yani Beni İsrail'in arasında gurur biter, teleke form olaya. Hemişe aytiyas 3 form gurur var. Hudaýa da gururumuz bolmaly, Resulullah da gururumuz bolmaly, Müslüman doğulmamızda da gururlu bolmaly. Müslüman doğunyň Müslüman hesap etmeli, peýgamber berhak hesap etmeli, Hudaýy da ma'bud berhak hesap etmeli. Bir ýane sofi, arasda, takwa, hatta keramatli Beni İsrail'in taifasından biri bir form keramet varmıştı, gün üstüne degmeyen, ýerekçe ebr bulut üstüne çykýan bolmaly. Şeýle takwa. Oňa bir gün oturanmış bir ýerde üstünde de bulutdu da ebr ýok orada, hiç gün düşmeýär. Oňa bir jawan oglan, asi günahkar, ay men şu sofiň ýany baryn ne bilkim şoň bereketinden men nur gowja adam bolaýyn diýe. Sofa gaşyn orana sofiňde hayt gelme berik diýe. Sen o telekeliňden hyýal etýän maňa liýagatyň mam qadýaňmy gelip men ýamda oturar ýaly baýtdy. Ham şey diýe kana turup gitdi, ikisi asysýada bir-birine. Ol ebr, ol bulut hemişe sofiň üstünde durýan jawanyň üstünden gitdi, sofiň üstünde bulut ýokdy. Öýdäňmi? Şol sofi tekabbur bolansaň, hutha bolansaň, qiyafa menen sen şeytana allanansaň, ol jawan oglany onu adam hesap etmendir. Zahiren özünden pes adam şa. Eger çeşme Huda bini bebaxtan, ne bini hiç kes aciz teraz hiç. Sen özüňe näme tekabburluk boljak. Eger sana bir göz berilse ki Hudaýy görýän bolsaň, özüňden aňyrda pes adam görmerdiň diýe. Sen ilmiňe de gyýaf alyp bilmeýän, ameliňe de gyýaf alyp bilmeýän, tekabbur bolup bilmeýän, malyňa hiç zadyňa sen serwetine hiç zadyňa sen tekabbur bolup bilmeýän. Näme diýip? Sa'diň aýdyşýaly bir çeşme Huda bini bebaxtan, Hudaýy görer ýaly bir göz berilse sana, nebini hiç kes aciz teraz hiç. Özünden aňyrda pest adam görmersiň diýip aýtdy. Indi o sofiýny öýden, sofi gidipdir, jawanyny gidipdir. Onda meýlek ebir bulut jawanyň üstünden barýa diýip aýtdy. Indi şu zamanda şaýat esas bilen aýtmaly bolayly, täessüf bilen aýtmaly bolayly. Meselem bir ahun Ayaşı geňmi bir nefer ahullyk okypdyr ulumy dini, 10 ýyllap, 13 ýyllap, 15 ýyllap, ders beripdir 30 ýyllap. Gelýär meselem bir jawanjak özüňiz ýaly bir mühendis kompýuteriň eline kompýuter öwrenipdi. Şu bir bäýit zatny, geň zatny. Ayaşyn bir nefer bäýit sanarmy? Ýok, bäýit sanap bolmaýar. O paky ulumy dini okypdyr. O indi barjak kompýuter öwrenjekdi. Indi bir nefer mühendis kompýuter bolupdyr. Ya meselem tamam mühendis bolupdyr, bir hatda doktorasyny alypdyr, tahassusyny alypdyr, fowga tahassusyny alypdyr, o tamam bolupdyr. Ulumy diniden habary ýok. Muňa gerek o men doktoramma, men tahassusumma, men fowga tahassusum. Sen şu zadyňda fowga tahassusum bar. Omadaki bir dünýäňden şirin gerek, eger jamiat çyndan hyzmat etdiň, o dünýäňde sen saadete eltýär, şu işiň näme bolsa, pezeski bolsun, mühendisi her näme bolsun, çyndan jamiat hyzmat etdiň. Emma sen ulumy dini barada öwrenmeli zadyň bar. Bu taýdan bir molladan gelip öwrenmeň, bu taýdan hothaýlyk bolmaýar, gururlyk bolmaýan falan mühendis, falan pezeski bolupdyr. Bir nowy ýüreginde bir emelik bolýar, şon döwüp bolanak. Gelakana hücre barmaly, bir açykda öwrenmeli, edip bilen akşy bar, aňyr baş gelişmeýärdi. Ýa-ni ahun 30 ýyl 40 ýyl ders berip kompýuter öwrenmegi bäýitdämi, geňdämi? O da gonumda on geň görmesin. O sen ulum dini okuýmandyrsың da, hiç müşkil ýok, indi gelakana öwrenip bermeli. Şoňda men fikir etýän aňyrda bir şeytan kömekleşýär, pakyryň ýüregine de bar, kendi gollamdyň. Emma şu taýygy ediyet berýär. Bir oglundan barakany öwrenmeli ýa ol golundan falan at mühendis, falan pezeş, falan neme bilen şonu eltip bilen biraz şu fikir etmeli bolýar, ýoly tutmeli bolýar. Hop. Indi kaýlerde okuýalyň.
alantu lahum ve asrartu lahum israra. Ondan tan tahqiq men şolarını aşkara davet ettim. Önkü aylarda sirri davet ettim. Tahgiziyonil oğrinca. İnne aşkara davet ettim. Ondan tan davet etmegimi şolara bildirip aşkar ettim. Ve şolarga penhan ne aytdım. Yani men şolarını meclislerde, uyuşmeleklerde aşkara tebliğ ettim. Ondan tan her kimni öz başına da barıp tepleşip davet ettim ve oğrinca da davet ettim. Hulasa bir hiç kes nasihat etmekten ve davet etmekten yadamadım. Bar gayratımı koydum. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Pes men şolara aytdım. Nuh peygamber aytýada, öz Perwerdigarıňyzdan mağfiret talep edin, çünki ol gaffardyr, mağfiret eder, geçer, öter, gözet dubendesini açan tövbe eder diýip. Asmanlardan sizlerge iyi ve il yağınlı iyi verer tövbeseka. Ve sizge mallar bilen, evlatlar bilen kömek eder ve sizin için bağlar ata eder ve sizin için sularını aktırıp cari eder. Yani men kavmimga aytdım, gumrah bolmaň, tekabbürlük etmeň, tövbe edin. Eger tövbe edip Hudadan mağfiret talep etseňiz, sizin günahlarınızı mağfiret eder. Asmandan baran rahmetini yağdırar, imanın bereketinden zaraatlarınızı göğürüp bağlarınızı meyve verer ve hayvanatlarınızı köpelip iğmeli ve ismeli zatlarınız köp bolar ve günah sebeple tabakkuf eden nesilleriniz tədeden şuru eder. Evladınız köp bolar, bela ve afetleri götürülüp hoş yaşamak vücuda gelir. Eğer tövbe etseniz diýip. Sizin iki dünýäňiz abad bolar. Hazreti Nuh aleyhisselam öz kavmini yola getirecek bolup köplerçe zahmetler çekip nasihatler aydıptır. Veli olarga zerre eser etmeyenler, olar günden gumralıkları artıp adavatlar güçleniptir. Ma lekum la tercuna lillahi vaqara ve kad halakakum atwara. Näme boldy sizlerge ki Hudaanyň azamatyny etiqad etmeýäňiz we tahqiq Allah tebarek we taala sizlerini niçe merahillerde halq etdi. Yani ey kavmim, size näme boldy Hudaanyň azamatyndan korkmaýaňyz? Hudaanyň azamatyny etiqad etmeýäňiz, iman getirmeýäňiz we halany ki Allah tebarek ve taala sizlerini niçe merahillerde halq etdi. Evvel nutfe etti, nutfany qana tebdil etdi, qany et etdi, etni sunk edip can verip beşer edip cahany getirdi. Pesiz fakat ejen rahminna niçe form boldyňyz, nutfe boldyňyz, qan boldyňyz, et boldyňyz, sunk boldyňyz, soňra can verip insan etdi. Dünýäge geleňizde hem niçe ütgüşükler boldy. Oğlulukdan son cavallık gelýär, ondan soň kemalga ýetýäňiz, ondan soň garlyk gelýär. Şu zatlara dikkat ve fikir etseňiz Hudaanyň ul gudretine aşina bolarsyňyz. Özümiz fikirde amalla öz wüjudy gelişmedi. Bu zatlar Hudaanyň gudretine we azamatyna delalet etýän zatlardyr. Biz Hudadan gafil bolmaň. Hudaanyň azamatyndan gorkun. Eger Hudadan gorksaňyz, Allah tebarek we taala sizge izzet, şarafet, heysiyet, awry, iftihar iki dünýede ata eder. Siz fikir edin, şol bir damja nutfadan ta ulalyan çağız niçe mertebe tağyir tapıp enva aqsam döwreler gördüňiz. Aya şu zatlar Hudaany tanymaga kafi dälmidir? Hop. Nuh peygamber aytdy, jahirde davet etdim, sirride davet etdim. Hudaýa mene wazifamy bitirdim. Şolara aytdım, istigfar aýdyň diýip. Bir kısmetlep var istiğfar var arada. İstiğfar manasy Hudaýa günämi geçeweri diýip aýtmak. Bir nefer estağfirullah diye ya Türkmençenet ya Hudaýa günämi geçewer, Hudaýa günämi geçewer istiğfar. İstiğfara haqiqi normal kitaplaryň misal tutuşy. Bir nefer çyndan tövbe etjek bolsa bir sadece misaly bar. Bir nefer şmahal fikrine gelýär özüni hotkoşy etmek. Oğlum yadyna düşýär, gözüniň aldyna bir zäher bar, şonu içkeýin öleýin diýär. Bunu içkiye, meydesine barýar, indi ýoş-ýoş eser berjekden biz zäher. Rudelerin tiki etip barýar, dargap barýar, jydamýa, ýoş-ýoş ölüm gözüniň aldyna görnýip barýar. Şil oglan şu bir neferlik zäher içipdir, indi rudeler tiki bolup barýar. Lab indi de ökünüpdi eden işine. Çün ölüm gözüniň öňüne görnüpdi. Olar şunu men öljekdim, o nämetdim, o qahara mine iş bolupdyr. Indi
ölesi gelenak. Şol adam näme eder? Yani haysi düktür, haysi tebib, näme etdiği etjek. Ve çıkını bilenle tasmimi qati tutsak ki inkılap meşilişe barmayın deyip. Şol adam inkılap meşiliş etjek deyip çıkını etjek çünkü ölüp bar ya da golçından öldürecekmiş. Tövbe şücre olmalı. Yani şu tayinna inkılap barmacaklığında mesela bir günah işittir bir nefer. Hudaya men innisin sını barmayın diye tasmimin yankıyana qati bolmalı. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Hudaya sından öwürlüň diye. Sından öwürltäňiz men tafartyňyz. Gözden Hudaý Taala näme diye? Fatlubni tajidni. Ey bende meni gözde tafartyň diye. Ýöne men ýyzyndy gel. Men tapjak bol. Iradan bolsun, talabyn bolsun men tafartyň diye aýtdy. Top. Inni biz yankıyana bir nefer sından tasmimin tutsa. Tasmim de her kim öz ýüregine bagly. Sından tasmimin tutandan sonra yeni günaha mubtala bolsa. Yine tasmim tutya savulşacak deyip. Güne 70 kerege caiba diye kitapta. 70 kere günah, yeni günah ettiye yine tövbe etmeye caim var. Yeni günah ettiyen yine tövbe. Yani güne 70 kere tekrar olanın yine işgali yok. Yine tasmimin qati tutmalken. Sünnet etmerin yine şeytanı Allah'tır. Yine tövbe et. Şodan cihad edip başarayan. Bula evvelin meselesi. İkincisi istiğfar varadaki bahsi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytiye. Men güne 100 gedek estağfurullah aytiyen. Ey ummatım sizde aydın diye. Resulullah nämeden çirim aytiyaqam. İki rahatdan çirim. Evvelinde bize ders olar yani. Bize olgu ve nemune olar yani. Ol peygamber, ol server kainat, ol iftihar-ı mevcudat. Tamam alem cihanın peygamberi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem estağfurullah aytiyen olsa biz sezavarter, gelişkirrek, şayistirek gibi estağfurullah aytmakla, Hudaya günahımı geçsever demekliğe. Ondan sonra Resulullah yeni bir rahattan çirim aytiyen ki asiyan az günah tövbe kunan, arifan az ibadet istiğfar diye arifle. Günahkar adam günahından tövbe et ya Hudaya günahım geçsever deyip. Ama arif veliyle peygamberle Hudaya günahım badip durmak diye ibadeti yerine getirmedik diye. Ola her yiyerek bartalada ibadet yerine getirmedik. Arifan az ibadet istiğfar. Ola yiyerek bartalada Hudaya ibadeti de yerine getirip bilmedik. Ma abetnak, ma arafnak. Sen tanıymadık. Seni bir ibadeti Ebu Hanife, şu Ebu Hanife olmağıyla 40 yıllar yakin değerli bilen erçin okuyan adam Mekke var ya. O Kabe'nin qasındaki tervazın isliye bir içine girip bir namaz okuyayım diye. Sen Ebu Hanife olansan icazı vereyle. İçine girip namaz okuya 2 rekat. Ya o 4 neferin biri de kullu Kur'an'ı reketlerde namaz okuyan o da nesliye ayttık. Şu Ebu Hanife namaz okuyup ondan sonra ağlap dua et ya Hudaya men hak tanımaklığını tanımadım ve hak ibadeti de sana ibadet yerine getirmedim diyeler. Sonra Kabe'nin guşesinden ses çıkıyor hem de muhtemel kitaplarımızda var. Sen hak ibadeti, hak emani yerine getirdin. Ey Ebu Hanife sen günahın geçtik ve sen iyiliğine çöller geçtik diye bakıyor. On kitaplarda muhakkakla aytiyor. Yani her kim Hanefi mezhep olsa onu boşlanttır da ya ocra der diye. Sen iyiliğine düşsen deydiği mesela Ebu Hanife bir işler ediptir çıkarttır rahmet çekiptir. Şunu yayratmadan süreyim. Hulasasın faaliyetinin uğruna varsa Ebu Hanife'nin iyiliğine düştüğü diye bakıyor. Neyse her kim Hanefi mezhep olsa beşaret veriliptir bu beheşt bilen. Muhakkakların ulamaların aydışı. Biz ey Ebu Hanife sen günahın geçtik. Ve her kim ki sen iyiliğine düşenlerin günahın geçtik dediği Ebu Hanife'nin mezhebini, son zahmetlerini uğruna faaliyeti bolyan molta ahkam uğruna son günahın geçtik diye ayttığı oluyor. İstiğfarın bir yeri dediğini şu oldu. Resulullah'ın aytayan üçüncüsü bir kavl bilmeli adımız var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytiya. Bitir bir calip hadis min ibaret arabisini okuyup vermeyin. Ey ben ummatım kabrdaki yatan adam eynuhu kel gariqil mutagavvis. Bir adam derya qaçta nazira olar şol adam. Elin udadık du elinden çıkağanda deyip. Kabra bir adam caylanan muğasında derya qaçan yalıdır. Sol gözleşip du bir doğani ki izinden yertin dədəsindən, ecesindən, doğandan, ev sadiqin doğasından gözleşip zol elini çekip du mesela derya qaçan yalı bir doğa eden da bana deyip. Ve her vaxt şuna bir sadaka, doğa her bir zat izinden barsa ahabbu ileyhi mine dünya ve ma fiha. Dünya ve dünyanın içindeki zattan şu yatan adama qovraktır deyip diye. Ve Hudaý Taala sahih hadislen mira Resulullah'ın aydınlığı vardı şek yoktu. Hudaý Taala qabr ehline bir sogaplar salar dağlar yali ve inne hadiyetel
ahyai ilal amwat al istighfar lahum. Behterin hediye biz diýerlerden şu ölenlere Huda ýaşalan günähini geçeweri diýip aýtmakda. Hatta bir adam ene dädesini diýennetmenler, ene dädesini hoş etmeli. Ene dädes aýrlypdyr Ibn Tawbet ene dädesini hoş etsek de, şu aýrlansam Hudaý ene dädemin günähini geçeweri diýip zol dogada bolsa, şu ene dädesini hoş edip de hakyny ada etdigi bolýar diýe. Biz behterin ilk gowsy bil, ötöllemizden şerim gowsy sadakada bar ya, doga da bar ya, sowap da bar ya, hemmesi Kur'an da bar ya, ilk gowsy Hudaý ýaş ötöllen günähini geçewer diýip aýtmakda. Bir de istigfaryň kütlepleri. طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا ne tariqa tabaga edip yaratdı ve şolarda ayını karar verdi yerdekilere nur bolsun deyip ve günni karar verdi yerdekilere çırak bolsun deyip yani ayatil ibret gözüňiz bilen görmeýäňizmi Allah tebarek ve taala bir 7 tabaga asmany bu kurata asmanylary ne tariqa yaradypdyr we şonda ayını karar veripdir gijelerde yerdeki ýaşaýanlara nur bolsun we ýaktylyk bolsun deyip ve günni karar veripdir tamamy alem jahanyga ýaktylyk bersin biz bu zatlary ibret alyp bu zatlardan ibret alyp halygyňyza iman getirseňiz bir de ezafa düşürýär getirseňiz bolmaýarmy şu zatları başaryan Allah size azap vermege kadir değil midir? Ve sizni ölüňizden soň ýene diýeldip can bermege kadir değil midir? Wallahu enbetekum minel ardi nabata thumma yu'idukum fiha ve yukhrijukum ihraja. Ve Allah tebarek ve taala bir has formunda yerden yaratdy. Ve soňra sizni ýene ýere gaýtaryp saljakdyr. Ve soňra yine yerden dirilip çıkarar. Yani Allah tebarek ve taala awwal mertebede Hazreti Adem'i topraktan halq etdi. Ondan soň insanın iýen gazalarından nutfe peýda boldy. Pes nutfen asli yerdendir. Çünkü gazalar yerden vücuda gelýändir. Ondan soň ömrüň tamam bolsa janyny alyp ýene ýerge gaýtaryp elter. We ýerde defin bolup galarsyň we kıyamet bolup ahiret gelse ýene sizni dirilip ýerden çıkarar, amallaryňyza ýetişip amallaryňyza göre ceza berer. Pes şu tariqa halygyň bar bolup durupda botga we bota meňdeş zatga ibadet ederlermi? Pes insan şu tariqa Hudaýyň kudretine we azamatyna delalet etýän zatlara dikkat fikretse we öz wüjudyna fikretse özüniň ne tariqa insan bolup dünýä gelişine fikretse özüniň halygyny tanyp halygyna iman getirer we halygyň iýbiren rasulyna tasdiq edip şoň getiren şeriatyna tabe bolar. Pes ekser adamlaryň dinga bi-etina bolup amel etmeýänliklarynyň sebebi bu zatlara fikretmäni, hava hevesle tabi bolup Hudadan gafil bolýanlygyndandyr. Dernetije iki dünýäni elden berip saadetin ýoluny ýitirýändir nauzubillah. Pes gelin fikir bilen işläň, bir miktar özüňizi fikir edip, bir damja suwdan beşer edip dünýäge getirip pak nimetlerden rızk bilen halygyňyzy tanyp şoňa bende boljak bolun. Wallahu ja'ala lekumul arda bisatan litasluku minha subulan fijaja. Ve Allah tebarek ve taala sizin için yerini düşe aylandırdı. Täşoň giň ýollaryna ýörersiňiz diýip. Başar ikiriň arny elif goýan. Ýörersiňiz diýip, ýörersiňiz de boljak, ýörersiňiz gowrak gelýär. Yani Allah tebarek ve taala nihayette ulu nimetleri insanyga beripdir ki insan için yerini düşük ýaly edipdir. Taşon ýollaryna, etrafy jahanyga gidin we şondan halan formaňyzda istifadalar görüň diýip, pes ýeriň düşük ýaly bolup, anwa aqsam istifade etmege kabiliýetli bolmagy beşeriň zindegisi üçin uly nimetdir. Sada goýmalar ki indiki terjemede soňraky aýatlary diýişdir. Hop, Hudaý Taala aýtýan hop asmany gözden, aýy gözden, güni gözden hemmeti insanyň ýaşamagyna bäfitli bolup Hudaý Taala şolary goýupdyr. Senalil haliqi qabra we aflak yaratdy qatreyden gowhari pak semawat öýüni tutdy muallaq jahana hukmini görsetdi mutlaq
Hazreti Sofallah yerişan etdi. Hudaý Taala göňi yaratdy bedeniň ki sütun ýuwazyn öz gudretini kökejek bolup hediýe etdi jahan içre tawasıl kılar her fasl dürlük neşe hasyl. Hudaý Taala şu dünýäge 4 tane fasl berdi. Her faslın öz başyna dürli meýweleri, nimetleri we ajab ihkamy takdir kılar bir qorsdan alem gözün istir. Nagat Hudaý Taala o muhkem işleri we ne kadar jalip ki kılar bir qorsdan, bir tegelik zatdan alemin gözünü dokut ya da günnen nibayt ya alem hemme kısmından istifade edip de nihayet istifadany edip diyorlar. Hazreti Sofallah yerişan yer, göň, ay barada evvelin seffesinde muqaddemesinde Hudaýa hamd aýdanyna şey diýip ya. Hudaý Taala da aýtdy bir gözden yer göňi, aýy gözden, güni gözden o bir olarlar şaýat aýdan bolayly. Ishaq Aýkozen biri dostunyň bir kafir bolmaly, şonu musulman etjek bolýan, hele faaliýetler etýän bolmaýan. Ahyr bir gün öýdi, bir destiji menzumlary bejertir, ay ýyldız falan ýyldız, o gün biz zemin falan. Ama dostu gelip bir kafir zat hey ora aňlarypdyr, muň ustas kim aýdypdyr, ýa öz wujudy geldi diýipdir. Ustas bolmasa bolmara diýipdir. Onu ýa öýdi geldi diýipdir. Onu şunu bir usta gerek bolýan bolsa, şu öz wujudy gelmeýän bolsa, baba olur hesaply, dagyk, batypdy, dogupdy, hiç bir zerre hesapdan çıkanak ya setariye qutbi diýip Hudaý Taala bir ýerde tikip goýupdyr bir ýyldyzy. Sen hawa peýmada ölen bolsa şoň menen ýoly düşmeni keşdiýdi, o da şoň menen ýoly goçnama şo bolmasa bolmaýar. Hudaý Taala şon bir zerre beýlet düşürse, çaşyp beren, wurup beren, daga wurup beren, ýolyny ýitirip beren keşdiými hawa peýmamyzy çaşyp berenler görmelýär, derejelendi edip goçnama bilen guramaly bolýar. Hudaý Taalaň hemmesi ol kon beren nimetleri ki. Hudaý Taala ýene aýtdy ýerden görüm az-zamine hoş ruyanat kiya asman rabbi sütun darat negah hiç kes der mulku u anbazni hiç kes der mulku u anbazni qawle ura lahnani avazni diye fenname ettar. Hudaý Taala quri yerden hoş yerden ölü yerden ne ölüye gitti ya kışın içinde yine şon diýredip otlar çykaryp öti ya bir sütun asmanlar saklap öti. Hemmesi Hudaý Taalaň mulky daýawdygyny bildirýär. Hiç kim Hudaýyň mulkyna şerik däldir we on kefine ýaňyşmak we biýhud awaz zat ýokdur ki hemmesi bir hikmetli, kanunly, dagyk zatlar diýip aýtdy. Hem aýyndaky peýdalaryny olan näçelik aýtdyk. Günlerden sürim bir aý bolmaly, burun kiseltdi, burun ulaltdy, burun nesp bolwaty, burun kamil bolwaty hemmesi bir dagyk hesaplardan çynda. Bir däne muammazykda wa günnen çirim onu okuyalım inşallah bolly. Dilam dar qeyda an dilber mudamas ki ruyeş qibleyi her khasa amas. Beguyem nama an ra ger bedani domimu çar kafu haşt lamas diyelim. Günnen çirimde. Yani dilam dar qeyda an dilber mudamas ki ruyeş qibleyi her khasa amas. Numur qawliyan dadim hemmek için bakyan dadi. Beguyem nama an ra ger bedani domimo çar kafo haşt lamda. Domim çar kaf haşt lam. Şolar cemeten ebced hesapdan şems bolýar, günni diýip bolýar. Onun ruhlaryny şad edeýli, inşallah olardan da magfiret talep edeýli. Hudaý Taala olan günahyny geçsin, inşallah bizden sonramda bizim elimizden magfiret talep eden bolar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Hudaý dualar kabul etsin. Amin. Töllen günahlarını Hudaý Taala geçsin. Allahümme amin. Allahümme erham mevtana. Allahümme amin. Celesamin bereketli olsun Hudaý. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Amin bi rahmetike ya erhamer rahimin.